Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyk websaýtyny iň köp okulanlaryň başyny Türkiýede ýasamarakdan ölen türkmenleriň sany 40 bolaýlat diýen at bilen video maglumat esasynda çap edilen habar çekýär. Balkanyny 50 kilogram un 1000 manada çykdy. Türkmenistan tarihde görülmedik adyk gıtçylygyna duçar bolýar. İlkinci Türkmenistanly koronavirus bilen ýurdun daşyna hasabarlyny. Türkmenistanlyk kärhanalar ýapylýar. İstanbulda ýasamarakdan ölen türkmenleriň sany 40'a ýetdi we bu iş bilen bagly 5 adam tutsak edildi. Koronavirus Türkmenistanyny bir vilayetden başga vilayete giden raýatlardan saglyk kepilnama sorulýar. Türkmenabatda mescitler yapıldı diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň beýaşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny hem Türkiýede ýasamarakdan ölen türkmenleriň sany 40 bolaýlat diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Aşgabatyň häkimetleri hojalyk jaýlarynyň haýatlaryny ýumurýar. Häkimetler önümi önürjilerden harytlara suýulyň şygary bolan beýtaraplyk nişanyny ýelmemegi talap edýär. Gollywud serialyny ýürüýte maksatly topar türkmen harbylary bilen türgenleşip geçýär. Ýöne toparyň başga da bir missiýasy bar. Türkmen hugaýorlarynyň uçurundan düşürilen etnik türkmenler öýlerine kedeki ýaly çemeleşilendigini aýdýarlar diýen atlan çap edilen gepleşikler hem bu hepde iň köp dinlenenleriň beýaşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny Türkmenistanyň ýüzegren merhumlary İstanbulda jaýlandy diýen atlan çap edilen video çekýär. Covid-19 nädip ýaýrýar we ondan nädip goranyp bolar? Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň rekomendasiýasy. Çağa koronavirus sebäpli stresin saplanmagy nädip kömek bermeli? Azat adalga sosial aralyk diýen atlan çap edilen videolarymyz hem köp görüldi. Şeýle-de Azatlyň okujulary türkmen görnüşleri 11-nji hepde diýen atlan çap edilen foto sergimizi köp gördüler. Bu hepde hasabat Türkmenistan problemleri ýaşyrmak üçin senzurany we özüne umegu güýçlendirýär. Türkiýede ýasamarakdan ölen türkmenleriň sany 40 bolaýlady. Türkmenistan dümýär we koronavirusa garşy göreşýär diýen atlan çap edilen habarlarymyza okujularymyz, dinleýijilerimiz reaksiýa bildirip öz pikirlerini galdyrypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlyň goýan temalaryna goşulyp öz pikirlerinizi aýtmagy, öz tejribelerini paýlaşmagy çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistan bilen bagly soňky maglumatlar esasynda dowam etdirýäris. Türkmen Döwlet Tawargullygy Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň aprel aýyny bütün dünýä saglyk güni we türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli bayramçylyklara görülen taýýarlyk işleri bilen aýratyn gazyklananlygyny, çäre babatda her häkimden aýratynlykda hasabat soranlygyny we olara aýratynlykda bir näçe tawşyryk berenligini habar berýär. Görnüşinden Prezident Berdimuhammedow çäreler barada gaty uly alady diýär we habarda bu gaýta nygtalyp bellenýär diýip türkmen raýaty Azatlyk bilen söhbetdeşligini aýtdy. Biz ýurtdaky köpçülik çäreler prezidentiň olary baş mesele öwürmeginiň mümkin bolan sebäpleri barada olalky diplomat Nurmuhammed Hanan bilen söhbetdeşlige geçmeden Watan Habarlar programmasynyň 23-nji martdaky maglumatyndan käbir bölekleri dinleýijilerimize eşitdirmegi makul bildik. Mehriban arkadaşymyz hasabatdyň aprel aýyna bütün dünýä saglyk güni we türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli bayramçylyklara görülen taýýarlyk işleri bilen gyzyklandy. Mehriban arkadaşymyz bütün dünýä saglyk güni we türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli meýilleşdirilen dawarlaryň taýýarlyk derejesi bilen gyzyklanyp, gözeginde tutulan ähli sport we beýleki köpçüliklerin meden çärelen ýokary guramaçylyk derejesini üpsün etmek barada häkime anyk görkezmeler berdi. Döwlet başkanymyz aprel aýyna bütün dünýä saglyk güni we türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli giň we sörli sport we köpçüliklerin meden çärelen meýilleşdirilýänini belläp, dawarlaryň ýokary guramaçylyk derejesini üpsün etmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz bütün dünýä saglyk güni we türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli meýilleşdirilen dawarlar barada aýdyp, bu wagtda häkime bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz aprel aýyna boljak bayramçylyk dawarlarynyň ähmiýeti barada aýdyp, ähli meýilleşdirilen sport we meden köpçüliklerin çärelen ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmek boýunça anyk görkezmeler berdi.
Mehriban arkadaşımız Türkmenistan bir taraflığın mekani şigara aslında geçen yılda payitahtımızda ve vilayetlarda Ediz diyarımızın hemişilik bir taraflığının sanlı 25 yıllığı münasibetli gözüňünde tutulayan ähli çärelerin berqarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň ruhunu we talaplarına laýyk bolmalygyny ünsekip bu wagtda öňde durýan möhüm wezipeleň üstünlükli çözülmegi üçin hemme zerur tagallaryň edilmeligini belledi. Hormatly dinleyijiler, Watan Habarlar programmasynyň 23 martdaky maglumatlarynyň käbir böleklerini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini raýat aktivisti, odalky diplomat Nur Muhammed Hanan bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň prezidentiniň çäre siýasaty. Nur Muhammed aga habarlardan görnüşi ýaly soňky hepdelerde dünýäniň habar serişdelerini esas söz koronavirus bilen bagly, koronavirus aladalary bilen bagly. Emma dünýäniň beýleki ýurtlaryna habar serişdelerinden tapawutlykda Türkmenistanyň metbuatynda, Türkmenistanyň mediasyna koronavirus sözü agdalmaýardy, oňa derek çäre sözü has köpeşdirýär. Adatlygyň dinleyijileriniň biriniň aýtmagyna görä, Türkmenistan hökümet başlygynyň 23 martda geçiren video şekilli iş maslahatyna çäre sözü öňkülere garanyna hem köp agdarly. Nur Muhammed aýyn şu ýagdaýda yerli synçylaryň köpüsiniň pikirine görä şu çäreler adamlaryň toplanmagy ziýanly bolup durýar. Emma şu ýagdaýda da Türkmenistan çärelerden el çekmeýär. Ine golaýda bagmek kampaniýasy başlandy. Nowruz bayramçylygy wellendi. Umuman öňde duran çäreler hakynda da prezident tawsyryklar berýär. Olaryň ulguramaçylykda gurulmagyny talap edýär. Eýsem şu çäre siýasatynyň aňyrtyna näme ýatyr siziň pikiриňizçe? Gurban Berdimuhammedowyň çäre siýasatynyň köpçülik çäreler bardy, gurrun edýär, dawarlar bardy, gurrun edýär. Şu dawarlar ýurdun dogurdan hem ösýänligini görkezýärmi siziň pikiриňizçe? Davara bilen ya şolar ýaly Türkmenistanyň geçirilen çäreler barada. Oň bilen ýurdun ösüşini ya halkyň ýagdaýynyň gowulugyny görkezip bolmaýar. Näme üçin diýseňiz, bu ýöne bir görkezme. Ya umumy halkyň ýagdaýynyň agyrdygyny bilen millet dünýäde de belli bir nähili gizli Türkmenistan saklasa da ýapyk bolsa da Türkmenistanyň döwletiň içindäki ýagdaýy dünýäde belli. Garypçylyk, işsizlik, adamlar gaty bir agyr ýagdaýda ýaşaýan barada habar bar. Şoň üçin bu çäreler ýöne bir gözlämeşdirmek üçin geçirilen çäreler. Ol ýöne şu hemme zadymyz güläräwillik, hemme zadymyz gowut diýdirjek bolup etýärler bolen ýöne bu hereketler bilen dünýäni inandyryp bolmaz. Inni Nur Muhammed ağa şu ýurdun içindäki raýatlar ananýamy şu çärelerden soň ýurdun dogurdan hem ösýänligini, halkyň bagtly ýaşaýanlygyny ýurdun içindäki raýatlar ananýamy şu çärelerden soň. Yok, o inanmaz ahir, nähili inansın. Ol ne gelse, çağlarına izleyişine ne dip kazan porka dip kiretyen olsa. Yani her şunun ağır ýagdaýda ýaşasam bertirine birden hemmezat ütýär çärelerden soň dip ol hiç kim pikir etmeýär ahirem. Näme üçin diýseňiz ütýän zat ýok. Ol hemme kişinin alazasy şu esasam işsiz bolýan adamlar. Olar nereden nähili bir bäş köpek gazanyp parçalamy ektaryn özüni açlykdan halas edip pikir etýän adamlar ananarmy bular ýalzada? Onda näme üçin Gurban Berdimuhammedow çäre siýasatyny iň ileri tutulýan siýasatlaryň birine urdy? O Berdimuhammedow diýene ol ýöne bir şu özüni aldatmak üçinmi ýa ýurtdaşynaky döwletler siýasatçylary ananlarjak bolup etýän oýny men pikirim boýunça. Näme üçin diýseňiz, olar ýaly bir topar plan çäreler urulýar diýip ýa plan kanunlar düzülýär, halkyň alazy edilýär diýip çıkan kanunlar ya etkileyen uli yığınaklarda hareketler, koyulayan maksatlar var. Şu doğrudan o dinlek görsem, Yankı Berdimuhammedow halklarda ulu aladet ya nuarada görse oluyor. Yani hakikaten bu zatlar yok ahiren. O dille vardı, hakikatte yok. Bir topar zatlar. Bir de şonyali. Bu görülen çağrılarım edil şonyali. Şu gözgamıştırmak. Inni Nur Muhammed ağa käbir pikirlere görä, synçylaryň käbiriniň pikirine görä, şu köpçülik çäreleriniň aňartyna ullokan bir nesiýat eder. Ýagny çärelere gatnaşýan adamlardan, hatda çağalardan, studentlerden şu çäreler üçin, her çäre üçin ýörüýte eşik satyn almak talap edilýär.
Bu beşikler bolsa şu hökümet bilen bağlanşykly ilteşikli telekeçiler tarapyndan daşary ýurtlardan getirilýär ýa-da ýurdun içinde taýinlanýar. Şu ýerde şu çäre bilen galtaşy bolan adamlaryň hatda şu çağlar bağlarının müdürlerinin, mektep direktorlarının hem ullokan girdecesi var, bir yerde ullokan biznes var diyen pikirlere maýdylýar. İkinci tarapdan bu çärelerin, bu talapların odalam ýetdegitde ýaşayan adamlar üçin ullokan çykdazy bolýany, olar gaty kyn ýagdaýa salýany barda habarlar gelip bolýar. Bu bir tarapdan yaranjaklyk, ikinci tarapdan biznes bähwitleri bilen bagly bolup bilermi? Bolup biler ýoksa näme üçin näçe hakykatdan hem çärelerde müňläp ýeni adamlar ýa-da şolar hökman bir geýmişikde ýa-da bir bayramçylykda para demonstrasiýa geçirilýän geýmişiklerini görýär. Hemmesiniň bir meňdeş geýmişi var. Uni her kim öýüne tükülmeýär ahire. Birinciden hem ataty, ikinciden hem ony meňdeş gaty tükmek antartlar. Ol hakykatdan hem bir ýüride ýa-ki tekstil kärhanalaryna ýa ýurtdaşyndan satyn alınsa, şo haýsy bir şirket şonu ýerine ýetirýän bolsa, ol etesliğini gazanýar ahire. Ol orýaly mümkinçilikden peýdalanyp. Şoň üçin ol hakykatdan hem bir biznes öwrülýär. O da o çemelerine de verilýän näler? Ýa-ki Berdi Muhammedowyň öz ýakyn şirketidir. Ya doğumlarındaşınınki ya yani hakikaten öz anamdar Türk şirketlerinin içinde ya Avrupa şirketlerinin içinde ki var anamdar şirketleri var ahirin on yürütü yani öz ulları al olup işleyen. Ne şoları tavşırsa şolar kadamsa onun şu şirketim olur yani iş edenden son yani Berdi Muhammedow'da ya olmasa yani Aydılşali mektepten institutlardan köşe çıkarılan ya yani çareleri toplanılan ya çıkarılan okuvchilar olanına şkolun direktörlerine yani ulu yukarı okuwçylaryň direktörlerine öz payını berýän öwreşimli ol o Türkmenistan'a Florialdatlar köpden näre gelýär. Şoň üçin bir hökman muň arkasynda ýa-ki biznes bolaýmaly. Inni Nur Muhammed ağa, käbir pikirlere görä şu bağ ekmek kampaniýasynyň arkasynda da şeýle ýagdaýlaryň bardygy aýdylýar. Ikinji tarapdan velosiped sürmek, tigir sürmek bilen baglanşykly hem daşary ýurtlardan uly meçherde satyn alýan velosipedleri, tigirleri ýerlemek meselesi bilen baglanykda şuňal biznesiň bardygy aýdylýar. Onu bir ýerde de dogrudan hem korrupsiýa barda, dogrudan hem halkyň hasabyna, ýokardan halkyň boýuna dakylýan çäreler bilen kimdir birleri pul gazanýarda. Şeýle diýip bolarmy? Hakikaten näme üçin näçeňiz bu bağ etmek, bol iştil nerden alýarlar? Türkmenistan'a 10 ýaly bir botanik instituty zady ýa bir şetil ýetiştirilýän edara ýok ahirin. Ondan ol getirilýän şetiller Türkmenistan'a eşýär şetilim däler bir topary. Şoň üçin o ýurtdaşyndan alınýar. O ýurtdaşyndan alınýan bolsa ol eteslice tölemeli var onu. Ol arkasından hakikaten ol korrupsiya. Ola bir velosipedler ne mut velosiped verilýärmi? Şo zatları hökmany edemellilerine, alaymallilerine hakikaten öňüm bolýany daşdorunaki uli kärdi işleyen adamlar için ol kasur uli agram bermeyen olma mümkün. Yöne aytýana şu işsiz adamlar için meselem ya olmasa da işini azgazanýan adamlar için. Olar için uli agram olup çıkýar ahirin bu zatlar. Öňüm yöne zordan şu iýje işlerini ýetirýän adamlar olara uli agram olup düşýär. Korrupsiýa bir ikinciden ýene de halka ýan ýetirilýär. Ina ikisini uli problemi ortaya çykdyr. Inni şu Aşgabatlylar Magarifçynyň pikirine görä, şu köpçülik çäreleri odaly bilen çağalaryň, enatalaryň wagtyny ogurlaýar, olaryň okajak ýa-da injaljak, umuman özüni kämilleşdirjek wagtyny ogurlaýar. Ikinji tarapdan hem olaryň jüýsüne girilýär, maskala büdjetine zar burulýar. Bu çäreler bir gizliň talaňçylyk plany ýaly bolup görünýär diýip Aşgabatly Magarifçy anonimlik şertini gürleşenini aýtdy. Şoňlan birlikde dol köpçüliklerin çäre talaňçylygyndan çykmak üçin halkyň eger özara pikir alışda bir zatlar edip bilmeginiň mümkinligini aýdýar. Siz şeýle mümkinçilik görýäňizmi? Halk çäre talaňçylygy diýilýänden nähil goranyp biler. Şu ýerde mümkinçilik görýäňizmi? Türkmenistanyň şuňky ýagdaýyna bir çäre ýagdaýyndan halk çykyp bilmeýär. Näme üçin diýseniz, halkyň gözi gorkudy. Olar şu özüni gorumak üçin, ya özüni şolar ýaly ýagdaýdan çykarmak üçin etýän hereketi iň bolmanyna
birdir, ikidir adamdan hem çıkıp durunu. Ol umumu halktan talep etmek bunu katı kıyınlamışın yetenek halkın gözü korkudu. Ol realda da Türkmenistan'dan bugün karışık olmuyor. Nemişin yetenek hakikaten hem bu da atlardan kurtarmak için halkın özü yankı şonu protest görkemeli. Yöne Türkmenistan'a bugünkü ýagdaýda o zatlar bol bilmeýär. Indi Türkmenistanyň daşynda ýaşaýan adamlar bu meselede haýsy çäre görüp bilermi, hereket edip bilermi, olaryň bir kömek degip bilermi şu türkmen halkyny çäre horlugundan çykarmak üçin? Yurt daşyndaky ýaşaýan türkmen raýatlary bolsa, ol ýöne näme näşolan etjek bolýan hereketdem ýa bir edilýärem käbir hereketler. Bu ýöne şu zatlar Türkmenistanyň da içine ýeteni bar. Köp adamyň habaram ýok bu zatlardan. Ola bir ikinciden hem ha yurt daşyndan nähili şu zatlary ýöne halkyga howa ýöne çağırıp senin akwalyny evet elinize zat şeýdip bir oýandyrmak hereketi bolaýmasa başga yurt daşynaky raýatlardan amurken ulu peýda bolar diýip pikir mokmen. Näme üçin diýseniz birinciden şu diýene yurt daşynaky edilýän adawluk bolsa hereketler Türkmenistanyň içine ýeten ok. Estilýän ýetýän morda ýetdi adamlara. Ýöne esasy halk odatlardan habaram ýok. Şoň üçin yurt daşynaky edilýän hereketler ben bir peýda tertiplendirýän Türkmenistana. Umumy Türkmenistana bu işlerde hakikaten bir halky uğralyp bir hereket ediljek bolsa, onu yurt daşynaky demokratik döwletler var Ýewropada, Amerikada. Şu döwletler hakikaten Türkmenistany batky etdi, tankid etdi umumy ýagdaýy. Şu demokratikleşdirmeli, boşta bilen näle çynnaky şu batky etseler Türkmenistanyna. Şonu iň bolmanyny bir şunky ýagdaýdan has gowrak ýagdaý gorýaly hereket edip bor. Hormatly dinleyijiler, bir raýat aktivisti Nur Muhammed Hanahyň pikiri. Eýsem Türkmenistanyň çağalary, mekdep okuwçylaryň, studentleri şoň bilen birlikde de işini okuwny ýitirmek kaýwatasyna çärelere mezur edilýän beýleki adamlar, ýaşurlary çäre horlugundan gutarmak meselesinde siziň nähili pikir garaýşlaryňyz bar? Bize ýazyň, telefon edin. Gepler Adatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini Owan neptermez bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Owan sanna habarçymyz, jurnalist Şaýmerdan uly Murady. Şaýmerdan uly Owan hökümetiniň Taliban jeňçi topary bilen yaraşyk baglaşmak goýunça gepleşik geçirjekdi aýdylýar. Şoň bilen baglanşykly bu boýunça bir topar döredilýär. Bu topara Owganstanda ýaşaýan dürli halklaryň wekilleriniň gatnaşdyryljakdy aýdylýar. Emma şu topara türkmenlerden wekil alınmanyny hakynda maglumatlar gelip goşdy. Şu ýagdaý barada soňky maglumatlary habar berseňiz. Bu ýerde nämeler bolup geçýär? Bu dogrudan türkmenlerden şol topara wekil kabul edilmedi. Ondan sebebi şu Türkmenlerde bir siyasi partiya yoktuğu deyip düşünüyor Türkmenler. Yine sol hükümet tarafından ilan edilmeyene göre bu toparda Afganistan'da yaşayan ehli milletlerin vekillerinden bolmalı. Hemen siyasi partiyaların vekillerinden hem sol ağzanın düzümünde, sol toparın düzümünde bolmalı. Ama Türkmenlerden ona ağza alınmadı. Başka milletlerden kemmesinin ağza kabul edildi. Hemen siyasi partiyalardan hem vekil şuna kabul edildi. İgreme adamdan avarat bu topar. Talibanlarla yaraşık için gepleşip geçirmek boyunca şuna gatnaşar. Şaýmerdan uly türkmenler bu ýagdaý nähil garşy aldylar? Türkmenlerden şu wekil alınmalygy ýa-da türkmenleriň bu gepleşiklere gatnaşmalygy bilen bagly türkmenlerde nähil pikir duýgular döredi? Türkmenler nähil garşy aldylar bu ýagdaý? Türkmenler bu meseleni şu Birleşen Milletler Guramasının Afganistan boyunca yürüte vekilhanası var Yunama adında. Sol Yunama'da yüzsüzler nemçin Türkmenlerden vekil kabul edilmedi. Türkmenlere parahası yer halk Türkmenler özara kandı kuşlara koşulmadı. Şu parahatçılık boyunca kabul edilemeli ya parahatçılık yaraşık alaşıklarına katlaşmalı. Millet birinci Türkmenler bolup durýar. Şoňa garamazdan Türkmenler näme kabul edilmedi diýip türlü idaralerde ýüzsüzler Owganstanyň şu parahatçylyk boýunça ministerliğine dem hat ýazdylar. Beýleki idaralara Owganstanyň Milli Mejlisine garaz başga bir topar idaralara şu mesele reaksiýa bildirip hat ýazdylar.
Türkmenler onu özlerinden wekil kabul edilmeni gatı gördü. Türkmenler kemsindi. Türkmenlerden ona wekil kabul edilmändigine Türkmenler öňem şol bundan 20 ýyl töre şol bun Germaniýanyň bum şäherinde geçirilen maslahada da çağırılmandy. Şol indi Türkmenleri uzaklaştırıp yani şol topara koşulmandygyna Türkmenler iti reaksiýa bildirýärler. Sosial media we böleki uğurlardan öz nägelerini bildirip Türkmenler çykyş edýärler. Türkmenler bir Awganistanda ýaşayan Türkmenleriň sany bir 4 milyon töwerek bardyr diýip çakadylýar. Şol 4 milyondan bir adamy şol parahatçylyk toparyna wekil kabul etmeli üçin Türkmenlere gaty degdi bu mesele. Indi türkmenler eger çağırılan ýagdaýyna bu gepleşiklerde bir pikir öňe sürmek, şert goýmak pikirler barmy? Türkmenlerde şeýle bir syýasy talap ýa syýasy pikir barmy bu gepleşikler bilen baglykda? Türkmenler näme isleýärler? Şo gepleşiklerde öz atlaryna näme aýdylmagyny isleýärler? Bir ýerde näme gaty görýär zat baýady? Indi Awganistanyň hemme halky şohanda Türkmenler Awganistanda parahatçylygyň bolmagyny isleýär. Awganistanda şu alyk ýa-da uruş janjallardan şonuň üçin tezlikde Türkmenleriň başga bir talaby ýok, ýa bir haýyşy ýok. Diňe şo parahatçylyk meselesi bilen bagly gepleşip geçirmege gatnaşmagy isleýärdi. Bilen sonda bolsa-da çünki Türkmenler parahatçy ýa halk ödara gandy güçlerden goşulmady. Türkmenler şu bir araçylyk edip biläjek millet biz Awganistanda düşünýärler. Şonuň üçin hem şu gepleşiklerde parahatçylyk meselesini ortak goýsak Talibanlar bilen ol kabul ediler. Çünki biz bir tarap bolandan soň biziň sözümüz geçerli öter diýip şeýle düşünýärdiler da. Şonuň üçin biz şu parahatçylyk bilen bagly gurrun ederdik. Bizim öz pikirimizi aýdardyk. Şöýerde öz tekliplerimizi, öz taslamalarymyzy şöýle höderlerdik. Parahatçylyk bilen bagly şeýle düşünýärler Türkmenler. Indi türkmenleriň taslamalary nämeden ibarat ýa-da ödeni nämeden ibarat? Türkmenler udugundan parahatçylygyň ýoly goýulmagy näme bagly pikir edýärler? Türkmenleriň şu barada bir belli pikirleri barmy? Nädilenni Awganistanda parahatçylyk berkarar edilip bilinär, ol saklanyp biler. Türkmenler şu barada anyk bir pikirleri barmy? Aýtjak zatlar barmy? Siz şu pikirden habarlymy? Awganistanda indi ilki bilen Türkmenleriň pikirine görä şol ykdysady taýdan ösüş proýektleri ýola goýulsa Awganistanyň halky öz aýagynyň üstünde özü durup bilse, onun üçin hem şol Türkmenistanyň amala aşyrjak proýektler amala aşsa, sonda Awganistanda parahatçylyk bolar diýen türkmenleriň pikiri bar. Hemen Awganistany ykdysady taýdan bir aýaga galdyrmak üçin çäreler görülse, hususan şol Türkmen haltyny östürmek üçin alada edilse, Türkmenleriň şu halyny daşary ýurtlarda bazar tapsa, şol sonda Awganistanda ýagdaý kadalaşar diýen türkmenleriň pikiri bar. Hemen beýleki ugurlardan syýasy ugurdan ähli milletlere Awganistanda ýaşaýan ähli milletlere hak berilse, döwlet idaralarynda iş berilse, Türkmenlerden hem beýleki arlyk milletlerden sonda Awganistanda ýagdaýyň kadalaşmagyna ol kömek bolar diýen türkmenleriň pikirleri bar. Indi türkmen ýaşlary bir ýagdaý nähil garşylaýarlar? Türkmen ýaşlaryň arasynda nähil pikirler bar? Awganistanda parahatçylyk ornaşdyrmak umman ýaraşyk meseleler boýunça türkmen ýaşlary öz pikirlerini aýdýarlarmy sosial ulgamlar boýunça beýlekde? Hawa sosial ulgamlarda we bileklerde şu türkmen ýaşlary öz pikirlerini beýan edýärler. Şu sosial ulgamlarda ýygy giderli ýazýarlar. Şu nähil bolanda Awganistanda bir ýaraşyk bolupdylar. Awganistanda ýagdaý köşeşer. Awganistanda indi bir demokratik döwlet barda. Şu döwlete hem ýanyetmezden bir Awganistanda ýaraşyk bolsa, alalaşyk bolsa, dünýä jemgyýetiniň kömegi bilen Awganistanda bir ösüşler boldy. Adam hukuklaryny goragy boýunça hem aýal gyzlaryň hak hukuklary barada we beýleki ugurlarda köp öňüçükler boldy da. Şu gepleşiklerde şu öňüçüklere de ziýan ýetmese, şol öňüçükler hem şol dowam etse belki oňa ziýan ýetmese şeýle pikirleri bildirýär ýaşlar. Alim bilim ugurundan azam gyzlar bilim alsa we öňki Talibanyň öňki rejimi döwründäki alaqdaý çağalaryň bilim almak gadagan edilmese we aýal gyzlaryň öz hak hukuklarynyň bazanyp bilseler diýip şeýle pikirler bar türkmen ýaşlarynyň. Onda şu türkmen ýaşlary umman dünýä ugury bilim sowgady demokratiýany orlaýarlar da şeýlemi? Hawa türkmen ýaşlary demokratiýany umumyň Awganistanyň köpek halky şu demokratiýany ýani täzirki döwlet sistemasy bar da şol sistemany goldýarlar.
hususan Türkmen ýaşlara adaki devlet sistemini oldiyanlar şol öňki kazanılan üstünlükler bir here gitmese ve şol üstünlükler devam etse bu uğurda izleyicilik bolmaz diýip şeýle pikirler var. Hormatly dinleyijiler, Owganstanda habarçymyz jurnalist Saýmerdan Uly Murady bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şonuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun, azatlygyň torkunlaryndan aýrylmaň.